Türkmen pensionerleri yine de pensiya almak meselesinde kıyınçılığa duçar boldular. Ýurdun Gündoğur vilayetinde bir näçe etrabyn garry ýaşaýjylary 2 ay bäri pensiýalaryna garaşýarlar. Bu koronawirusyň ýaýramagy, bahalaryň ýokurlanmagy we azyk hemde derman serişdeleriniň yetmezçiligi wagtynda bolup geçýär. Farabyň we Dänebiň iň garry ýaşaýjylary şu çaka çenli özlerine nagt görnüşde berilen pensiýalaryny indi alyp bilmän galdylar. Bular ýaşy 75-den geçen pensionerler. Habarçylaryň söýlerine görä Farabda olaryň diňe 34-si ýaşaýar we ýene 50-si Dänewde. Görnüşi ýaly pensionerlere nagt pulun bermezliginiň sebäbi pensiýa üçinçiliginiň tertip düzgünligiň ýene de üýtgemegi bilen düşündirildi. Yerli sosial üçinçilik edaralarynyň işgärleriniň söýlerine görä indi pensiýany nagt görnüşinde diňe ýaşy 80-den geçen pensionerler alyp bilerler. Şol sebäpden odal nagt pensiýalar 75 ýaşdan geçenleriň hemmesi bu mümkinçiliginden mahrum bolup nagt däl hasaplaşmak usulyna geçirilýärler we munyň üçin plastik bank kartoçkalaryny açmaly bolýar. Pensionerler özlerine öňünden hiç kile resmi habaryň berilmänligini we pullaryny alyp bilmän soň özleri häkimetlere ýüz tutan soň garaşylmadyk täzelikden habarly bolanlygyny aýdýarlar. Habarçylar Farabda we Dänewde 80 ýaşly ýaşaýjylaryň bolsa tas ýokdugyny belliýärler. Birinji topar maýyplar hem 1 awgustdan bäri döwletden alýan kömek pullaryny nagt almak ýeňilliklerini ýitirdiler. Olara puly nagt almak mümkinçiliginiň düýünden ýatyrylanlygy we plastik kartoçkalarynyň açylmalydygy aýdyldy. Pensiýa hasaplaşygynyň usulynyň ýene de üýtgemegi koronavirus bilen keselçiligiň we ölümüň köp ýüze çykýan wagtynda bolup geçýär. Türkmen raýatlarynyň gitdigi çahat köpüsi zerur lukmançylyk kömegini alyp bilmeýär, derman serişdeleriniň we azyk yetmezçiliginiň bahalaryň ýokurlanmagynyň netijesinde köpçülük mätäçlik çekýär. Geçen gedek Türkmenistanda pensiýa almagyň düzgünleri ýaňy ýakynda üýtgedilipdi. Tomsuň başynda pensionerlere aýda 2 ýa-da ýylyň başynda we ortasynda sosial üçinçilik edaralary bilen habarlaşmalydygy we özleriniň diýredigini tasdiklamalydygy aýdyldy. Ondan öň bu talaby 3 ýylyň dowamında ýylda bir gezek berja etmelidi. Diňe tasdiklanandan soň pensionerler 6 aýyň dowamında pensiýa almak hukugyna eýe bolýar. Pensiýa tölegleri bank kartlaryna 2018-nji ýylyň maý aýynda bölekleýin geçirilip başlanypdy. Ondan soň pensiýa töleglerini we döwlet kömek pullaryny nagt görnüşde almagy ruhsat berilen raýatlaryň ýaş kategoriýalary kem-kemden azaldyldy. Şondan bäri pensiýa ýa-da döwlet büdjetinden kömek alýan raýatlaryň ähli kategoriýalary diýen ýaly nagt däl töleg usulyna geçirildi. Pul olaryň plastik kartoçkalaryna geçirilýär. Maliýe çökkünlüligi bankomatlarda nagt pul ýetmezçiligi köp adamy eklenşsiz galdyrdy. Mundan başga da pensiýa we kömek pullary ýygyderli gejikdirilýär. Bank kartoçkalary bilen tölemek mümkinçiligi ýurtda ujypsyz bolmagynda galýar. Pensiýalar kömek pullary aýlyklar bilen bilelikde ýurtda her ýyl ýokurlandyrylýar. 2020-nji ýylyň ýanwar aýynda pensiýalaryň mukdary 10% ýokurlandyrylandan soň pensiýalaryň iň pesmetçeri 338 manada, Garabazar narhy boýunça $18, döwlet ýeňillikleriniň iň pesmetçeri bolsa 322 manada, ýagny Garabazaryň narhy boýunça $17 barabar edilipdi. Häzirki wagtda Türkmenistanyň kanunçylygy raýatlaryň sosial goragyny kepillendirýär. Geçmişde bolsa ýurdun häkimetleri ýylaty pensiýa hukugundan kanun esasynda mahrum edipdi. 2006-njy ýylda gol çekilen kanun 100 000-den gowrak pensioneri eklenşsiz galdyrypdy we ýene 200 000 çemesi adamy pensiýalarynyň bir böleginden mahrum edipdi. 2007-nji ýylda pensiýalar dikeldilipdi. Udaga çeken ykdysady krizis we koronavirus pandemiýasynyň fonunda Türkmenistanda ýylatyň ýaşaýyş derejesi düýp göterip etildi. Garrylaryň we maýyplaryň ençemeti barha agyrlaşýan ýagdaýda güzerany ugrunda göreşmäge mejbur bolýarlar. Dilegçilik edýän ýa-da zir-zebil çeleklerini dörýän adam köpeldi. Ýurdun häkimetleri ýylatyň çekýän kynçylyklaryny açaçan ara alyp maslahatlaşmaýarlar we garyplygyň bardygyny ikrar etmeýärler. Sosiologik barlyklar Türkmenistanda geçirilmeýär. Ýylatyň ýaşaýyş derejesini görkezýän statistik maglumatlar hem çap edilmeýär. Ýurt ýylatyň girdejesini, işsizligi, ölüm we doguluş derejesini görkezýän sanlar el ýeterli däl. Ýylat başyna zerur önümleriň minimal derejesini keskitleýän hasap ýöredilmeýär. Mundan başga da 2007-nji ýyldan bäri ýylatyň sany barada resmi maglumat çap edilmedi.
Beýleki ýurtlaryň tejribesine seredilende pensiya reformasy halkyň hökümete bolan ynamyny gowşatmagynyň esasy sebäpleriniň biri bolýar. Meselem Orta Federasiýasynda garaşsyz Lewada merkeziniň sosiologlarynyň barlyklaryna görä 2017-nji ýylyň noýabr aýyndan 2020-nji ýylyň fevral aýyna çenli Ortatyň prezidenti Vladimir Putina bolan ynam derejesi 2 hisse pese gaçypdyr. Ýagny 59%-dan 35% çenli düşüpdir. Halkyň prezidentiň nägileliginiň esasy sebäpleri ykdysady ýagdaýyň yaramazlaşmagy, iratyň hakyky girdejileriniň epesli azalmagy we pensiya reformasy diýilip görkezildi. Bu sebäpleriň hemmeti halk arasynda nägileligiň we gorkularyň artmagyna sebäp boldy.